Salam. Gowy ýagdaýlaryňyz? Janyňyz sagmy? Sizmi şo men almaly gyzym dälmi siz? Hawa, sizem şo meň barmaly ýigidim. Hawa. Tak, birinji spisokda duşmaly ýeri lokasiýany saýlapsyň-da. Lokasiýa gowy, lokasiýa restoran saýlan restoranyň gowy. Hawa. Näme iýýäs? Hawa. Ony men soramaly bolýan. Kimden? Ejemden. Alýo, eje. Näme iýýäs diýip dur. Bolýa. Iýmeli zadam ejemden soraýaňmy? Hawa, barýançam garaşyň diýip. Ene özüň geldi. Geldiňmi? Hawa, geldim. Birinji saýlan, birinji men ýazdym eje. Saýlan restorany barada, lokasiýa ola goşmak. Bolýa, bolýa, bolýa. Dur, dur. Birinji özünden açalyň. Näçe ýaşyňda? 27. 27? Uuu, ýene iki ýyldan sen hiç kime gerekkä bolýaň. Ýaz. Alyp geçişmeli Alyp geçişmeli bolýas, hawa. Tak, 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 tak. Dodak. Hany, hany? Özümiňki? Sen ýalňyş düşünme ejeme. Dodak çişirilen bolanda, bize çişirilende pretenziýamyz ýok. Ýöne şoň daşyna çalynýan pomada köp gidýär, düşünýäňmi? Soň biziň semýamyza çykdajy bolmasyn diýip edýäs. Ondan kosmetika. Näme kosmetika ulanýaň? Öz ýüzüme. Goýsana, görnüp dur-la. Näme ulanýaň? Arzan kosmetika. Haýsy? Arzanjak bolýa, bolýa, arzanjak. Arzanjak? Arzanjak, Bolýa, arzanjak. bolýa. Haýsy dälmi? Biz esasy çykdajy bolmasyn biziň semýamyza, düşünýäňmi? Özüňki eken. Özüňki. Özüňki bolsa bolýa, gowy. Hawa, näme şampuny bar? Fruitis. Aý, bolýa, bolýa, gymmat däl. Hawa, çykdajy bolmaýar, normalny şo. Hawa, diýşi. Aý, bolýa. Eje gowja barla, sebäbi bar-a soň bize bu çüýrük üýşdi gelip soň bizi alamyzdan soň biz ony bejertjek bolsak bizde gaty çykdajy semýamyza bar-a. Açalyň. Aý, gowy gül ýaly. Aňyrsyna bomba goýdupdyr, bolýa. Tak, hany eliňi uzat. Dyrnak. Oo. Bolana, dyrnagyň başy bolana. Sen näme kyrýujak, hä? Näme kyrýujak? Ýok, bolana, aýyrmaly. Ne geljek bolsaň aýyrmaly. Çykdaýjy bolýar. Adamçylygyny sora. Adamçylygyň nähili? Ýok. Bar, ýene arzanjak. Ha, arzan, ha. Bolýar, şo bize arzan bolsa bolýar. Näçede etýäň? Aý, ýatamok. Tak, TikTok görýär, biziň internetimize zyýan. Näçede turýaň? Daň bilen on birde turýan. On birde? Şul allady ejem. Bolanak on bir. Boldy-la indi. Ýadadym men. Näme bu bolşuňyz? Men näme seň ejeňe ýarap, men seň ejeň bilen ýaşamalymy, hä? Ýok. Kakamyň-a. Kaka. Maşyn ýuwup bilýäňmi? Teker garaldy bilýäňmi? Siz ynamly mobaýl näme? Adresiňizem Teke bazarda ýerleşýär. Raboçi telefonlaram gymmat alýan nomer ady ynamly. Agy, bäş manadyň gaçdy. Bujagaşja sözüň meň bilen tanyşmana bahana bolmaz. Waý onda on manat gaçyryň. Agy nemede ýerleşýär diýdim diýýän Teke bazarda şol. Hany jigim bir jorabam bir ber. Ine, gaz ýyrtylmaýan joraplar şular. Ýyrtylmazmy gyz? Biziňkiler aýagyna sokdy, göni başam barmagy çykaýýa. Salyma ýetmän ýyrtyp bolýar muny. Hä. Siz bara şu joraplary bir hepdäň dowamynda ýyrtybilseňiz 1000 manat berjek. Waý, 1000 manat üçin bara nämeler edip bolmaýar. Şony aýtmaga. Jorap ýyrtmak dagy näme? Boldy, boldy. Ýa bir hepdeden geleris bolmaýar. Bolýaram. Me. Al indi geý. Ýaňky 1000 mandyny alalla. Alarsyň 1000 mandy näme? Dyrnagyňam aýyraýma. Şu aýyrsaň gaty görme. Çykarmanam geý. Eýtmeli beýtmeli ýyrtmaly şu joraby. Problema näme keýwan gördüň. Ýör indi. Gyýw. Aýagyňy aldyrman ýöre. Bir hepdeläp aýagyňy süýräp ýöre. O süýräp nädip ýöräýin-ow? Ýyrtylmaly-la şu. A nädip şeýdip ýöräýin? Ana, ana, bolýa-la saňa şo. Aý, bolaýyp dursun. Geýme şypbygy. Näme üçin o? Ýyrtmaly-la şeýle ýöre. Oý, bolaýyp dur indi hezillik-a. Gyýw, çykar şypbygyňy. Näme bolupdyr? Jorap ýyrtmaly. Aý, näme bir jorap diýip nähili boldy indi? Şeýdile, şeýt. Oý. Ýitiň näme gyý? Aý, ýiti bolar da bir ýuwaýaly şoňa bir 5 gün boldy. Otur, çykarsaň gaty görme. Bir hepde ölesiň ýok, çydarsyň. Kim bilip dur-aý. Gaýçylap goýbererler. Men-ä çydamagyn. Gyýw! Hä? Gaýçyny aýyr! Be, muny goý. Ýyrtylanak kowşy, ýyrtylanak, müň manda özüm bereýin. Pul kän bolsa getir özüm bilerin näme almalysyny.